Nädeýin, ýanara halym galmady. Adamlar meni unutdy. Gadar gymmatyma düşünmeýärler. Iň ýakyn adamlaryny hem söýmegi unutdylar, diýdi. Uzaga çekmän ol hem sönüp gitdi. Birden otağa bir çağa girdi de şemleriň üçsünün sönenini gördü. Çağazyk, näme üçin ýanmaýarsyňyz? Siz zamana ahyrynda çenli sönmän ýalmaly dälmidiňiz? diýip gözlerinden boyur ýaş dökdi. Şol pursat 4-nji şemsede başlady. Gorkma, men ýanyp dursam, beýlek şemler täzeden ýakyp biler. Maňa umyt berler. Meniň bar ýerimde herkes, her jemaat direler. Aşylmajak ýaly görünýän belentlikler meniň bilen aşylar. Adamlar ömrüň aňartyndaky gudraty soňsuza ýakynlaşar. Päkligiň, tämilligiň, durulugyň simwolu bolan çağazyk nurly gözleri bilen umyt şemini eline aldy da beýlek şemleri ýeke-ýekeden ýakdy. Umyt ışıgynyň ýagtysy ýaşaýşymyzda hiç wagt köremeli däldir. Çünki ählimiz onuň bilen birlikde paragatçylygy, wepany, süýgüni ýaşadyp biler. Paragatçylyk, wepa, süýgü, umyt.